Çu. Çu canım. Çu. Berekella laçınım. Berekella. Ey. Bradataş, salamu aleykum. Wa aleykümselam. Kaka salamu aleykum. Wa aleykum oğlum. Yaxşymı? Tuweleme seni görüp öde yaşım yadıma çıktı oğlum. Öňümizde ine ul ýarşy bardyr, aziyada ýarşy. Şoňa berk taýýarlyk görgün. Ähli güýjüňem şoňa sarp etgin oğlum. Bolya kaka, Turkmen. Ol aýdym diýip bermedi. Kaka, men okumak öýün ýoksam aýdym bolmagy käýäýmisin? Bar oğlum, bar. Sen oğlun hemmeden üstün çıkar isvağa. Mene anan yan batıra. Sağ ol. para sad bollu damıp tara ömrü aşk bağışlara çin görünmeli dünya gül yüzün vurdun kul bolar ömürcüm geçenim o geleceğim den görünmeli dünya men dünya senin düşlerime kirenim ömrüme aşk bağlanım sağlarım sen hem tarım sen var yerim
Ha, gowher. Aydan zatlaň hemmeti alınarlar. Yok inanmasaň ne? Barada göray. Yine bir zada hayattan çıkarttırın o. Nemen yattan çıkardın? Ha. Ine şonu. Bu sana. Sağ ol. Berekellah cennetcan. Sen gatgow çıkış etdim. Men sana aýtdym-a? Sen uňodan tähin vardyr. Hani sen öýüňe bar da. Bugün dinjiň al. Salamylar. Yeni öňümizde kän çıkışlar vardır. Uy, öýüňe bar da ejeňe kakyn hökman aýtgyn. Böyle. Bu çıkışyny. Bori Samuel. Olaram gaty begenerler. Salam oğlum. Aha. Sağ ol. Cennet gelmedi mi? Şuna eglenni. Hı. Cennet gow çıkış etdiler. Şeýlemi? Hawa. Hawa. Gatgow çıkış etdi. Gow aýdym aýtdym. Döwürden gaty gow çıkış etdi. Agy, men ýaňy şeýle bir tolgunymda. Batyr sen näme üçin giýje galym? Ay cennet soraýaňamay. Kakymdyr da bilýäňa. Uy, şeýlemi? Waye, gitmän Raul. Kim giýdi ol? Elini jaň edip göräýmeli keninde. Böyle. Agy, maňa jan gelýär. Uy, ejem. Hawa ejejan. Cennetjan. Nirede gyýdym? Öýe gelen okmy? Şu wagt okuwdan çykdym, häzir barýan. Batymjak gelýdim. Kakanyň garaşýanmy? Bor ejejan. Uy Cennet, Cemleýçi konsert kaçan bolýar bilýärmi? Uy, bilen okmy? Ýene bir hepdeden bolýar. Vay, ne etdiň gyd? Oho, onda gowasyş boljak da. Men şonu goşgy ýatdypdym. Şo goşgymy aýdyp berejek onda. Be, sen goşgy aýtjak bolsaň, onda men näme taýynlaýyn? Menem onda täze dedejek. Vay, gowdany. Tuwalama. İkiňizden bir zatlar tapsyňyz bolyn. Bäh, men näme etsemke? Vay, Batyr. Sen gowa. Sen aýdym aýdaýar da. Vay, bidar oldum.
Kim Kim aýa? Ana arçy. Borlagy. Cennet, täze aýtjak aýdymyň aýdyp bererdiň ama. Owa, aýdaryna weli ýöne sahna meni gaty tolgundyr ýa-dagy. Agy, Batyr eşitdirmen maňa aýdyp berey. Oy, goýsana, köçede de bir aýdym aýdyp bolmagy. Aha. Geldiň mi gyzym? Yer okuwlar nähili? Gülýär kakajan. Beh gyzym, näme buny öýlendiňle? Kaka, bugün mektepde konsert boldy. Men birinji gene aýdym aýtdym. Kaka, ejem nerede? Ha, o jaýdadyr. Ha, gyzym. Gyzym. Eje, ýanky dinläp oturan aýdymyň nähili ütkeşik eken. Meni aýam heňinem ýat tutdum. Geldim gyzym. Geldim ejejan. Eje, men gaty ajy ýanyna. Nahar taýyndyr gyzym. Gowdygyny. Uy eje. Ýoksa-da ýanky dinläp oturan aýdymyň kim ýerine ýetirýär? Men aýyň sesine aşyk boldum. Olaýdym mara gyzym. Gyzym. Entegem nahar taýyn näme? Hä bor kaka, häzir taýýarlar. Şeýt gyzym.
Kofya içip bolgaýdym. Soň biraz wagtdan biz daýynlara da ötmeldir. Ýöne batyryňa ma agatyba. Aýu. He, hin men aýdanmy dinläňokmy? Dinleýän eje, boraje. Ay ýokla. Batyr diýerler. Yaşıl salamu aleyküm. Wa aleykumussalam. Cennetli oýmuşy. Hawa. Siz kim? Men cennetin mugallymy İhagul Hemraýyç. Turan oňut. Näme hyzmat? Belki meni öýe goýberersiňiz. Türkmençilikde içikde urleşmek gerçekli bar. Bagşla göreyim. Gelin geçin. Sağ olun. Geçin oturun. Sağ olun. Bir käsecik çay alaýalyň. Yok sağ olun. Men howlukmazrak. Ýoksa da okuwçym cennet jany görnen okla. Ejesi bilen daýlaryna gitdi. Käwa çykyşyň ýaly edip öýden çykaýmalar bar bolan. Gatygowy. Bagşlaň siziň adyňyz kim? Bayram. Bayram Berdiliýew. Tuweleme Gatygowy. Bayramjan. Men size gelmegimin sebäbi siziň gyýdyňyz cennet janyň ütköşük wehini bar. O çağan aýdymaydy şey. Durun. Bagşlaň. İhagul Hemraýyç. İhagul Hemraýyç. Siz näme üçin bu zatlar maňa aýdýaňyz? Aslında näme cennetin kakatdami? Hawa kakaty. Siz aýtman men kim aýtmaly bu zatlary? Nemele bayram? Cennetjan şeýle bir duran Mahekdas. Siz düşünün. Durun. O näme aýdymy? Aydım da. Aydım. Sunuňat. Bagşlaň. Men sizden haýyş edýän. Cennetjan şunun şeýlek aýdym aýtmasynlar. Oň bir emmasy bardyra. Düşündiräýin. Cennetjan şunun şeýlek aýdym aýtmaly däl. Bolony. Sebäbi bardyra ýaşuly. Bir düşündürüň de. Aýtmaly lilim aýtmaly bolony idimi? Düşünün. Ol basın bäpleşde çykyş etmeli. On geleceği öňünde. Ol konservatoriýaga girip okuwun dowam etmeli. Siz on bagtyny böwet bolýaňyz. Haýyş edýän. Gidin şu ýerden. Düşünmedimle. Men size öýden gidin diýän, haýyş edýän. Bağışlan ýaşuly. Bir gün aýdym aýdan bilen hiç tat bolasa. Salamu aleyküm Gökörenci. Salam cennet. Uy, Batyrjan, sen merden emişliýäň? Ay Gökörenci ýüregimizde da şäher aýlanmana çykaýdym. Ine öňümdenem siz çykdyňyz-da. Siz näme öýüňde gaýdyp barýadyňyzmy? Biz bolsa Cennetjan bilen daýlaryndan gelýäs. Gelneje, gaýdyp barýan bolsaňyz men sizi öýüňizde şeni öz arabamdaky daýyn. Araba? Araba diýdiňmi? Hani? Hawa? Hana hol araba menki de.
Cennetcan. Batırjan haş edip dur kayır, arabada gayda ayalıydım. Yer. Batırjan, onun öýüňizdekilerim gowmy? Owa gence ýagşy, hemmesi gowgul ýaly. O kular näde? Beşlik alýanmy? Owa gence alýar. Uy ýoksa da. Atama goçap ýaň diýip eşitdim. Owa gence, siz men at çapşym bir görsediňiz. Men atyň üstüne çapamok. Laçyn bolup uçýan. Ine nesip bolsa görersiňiz. Men bu at Aziýada taýynyp görýän. Tuğleme berekella. İşin uğruna bolsun oğlum. Sağ olun göwkergenleje. Sen aydıma da gatna ýadyn welin. Aydymdan ammaşyň çykýandyra. Dur janawa. Ine öýüňde de geldik. Sağ ol oğlum, sağaman. Bolýa sağ olun. Men dünyada singenim, düşlerime girenim, ömrüme aşk bağlanım, sazlarım sen kentarım, sen bar yerin yüzünde, en bar şirin sözünde, gelsene yar düşümden. Kuşlarıma öwrele, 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 öwrele. Kuşlarıma öwrele. Sana baktım garaş yar yene, gelenine dünyam garaş yar yene. Sana baktım garaş yar yene. Gelenine dünyam garaş yar yene. Sana baktım garaş yar yene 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 de. Gelenine garaş yar yene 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 de. Sana baktım garaş yar, gelenine garaş yar, süýünüňe garaş yar yene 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 de. Sana baktım garaş yar yene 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 de. Gelenine garaş yar yene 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 de. Sana baktım garaş yar, gelenine garaş yar, süýünüňe garaş yar yene. La
İsa ulum oğlum, men ýanyma gelip gidin. Bolya. Gürleşelli. Bolya. Gözel muradına. Mümkün mü? Gelin geçin İsa ulum oğlum. Oturun oğlum. On bilen gürleşdiňiz mi? Gürleşdim gözel muradına. Hiç il hayır yok. Men nämetçegim bilem ok. On bir sebäbi bardyr. Hiç il sebäbi yok. Men ýydım aýdym aýtmasyn diýe. Bolany. Onu anyklaýmaly ekeniň. Gözel muradına. Men oň aýdym mogolymy. O men hiç il tiýran ok. Bir zat diýeňem gepetşinen ok. Belki men on bilen gürleşerim. Gürleşip bilmersiň gözel muradına. Gepetşinen ok. Ol dik düşdi adam. Biz näme etmeli boldy? Gözel mogolyym. Cenneti bätleşden aýraýmasak, başga hiç şeýle alajymyz ýok. Cennetem gaty gynanlar, men onu bilýän. Yok, yok. Oňa bir wada aýtmaly. Bätleşe geçeli entek wagt bar. Belki kaka tamaňa ruhsat berer. Ay näme bileýin gözel mogolyym. Garaşaýary. Garaş diýdiňiz garaşaýar. Bolýar. Salam okuwçylar. Oturuň. Okuwçylar. Şuň sapamyzyň mogdugy gopul barada gider. Gopul Turkmen halkynyň iň gadymy sadurarlarynyň biridir. Ol gelin ýylymyň arasynda esasan uly orun tutup dünýäde meşhurluga eýe bolýar. Hatda gorkudaty döwründe gopuluň demir hilsi ya agaç hilsi halkyň arasynda giňden ýaýran ekeni. Häzirki döwürde Ýewropa ýurtlarynda giňden ýaýrandyr. Hormatly prezidentimiziň ýyly döwletger bolsa diýen kitabynda da gopul barada giňişleýin beýan edilýär. Inni bolsa men size bir soraw bereýin. Gopulu erkedip çalyp bilýäniňiz barmy araňyzda? Hany bar bolsa eliňiz galdyryň. Tügelemi. Oğlunumuzum çalıp bilýän ekeni. Berekella tügelemi. Leyli, sen näme eliň galdyrmadyň-da? Çalıp bilen okmy? Çalana bolýan mollym. Çalan bolýan bolsaň, hananny bize de çalıp ber. Firedeyde. Bolla, çal çal.
Ay tüwelemi. Berekellah. Okuwçular çalan bolýanymyz, şular ýaly owaz çykaryp bilýän bolsa, ökde çalýanlarmy näilke? Yine de araňyzda çalan bolýanyňyz barmy? Bolýar Mene azýada taýynlanmaly at çapmana gitjek. Batyr, bilem sen at çapyşyň göreýilli. Borla Batyr, sen arkaýyn gidiber, biz gowy sen saklamaly. Bu gaty wajypdyr. Bolýarmy gyllar? Sag bolun. Bolýar, sag bol. Cennet. Cennetcan, çöreňe bir iki dägidim. Okumagy jagalyan soň yer. Orda. Salam oğlum. Girmek mümkünmü? Batyr, yine ýyjagalyňmy? Bağışlaň oğlum. Inni gaýtalanmaz. Bolýa geç ýerine. Kandurany, ýokda düýük tawşyran aýdymmy, taýýarlandyňmy? Howam oğlum, öwrendim. Han geç aýdyp ber, geç azap. Tenem sadyny çal. Başla verin. Ala bahar yad güller, açılsa güller. Ala bahar yad güller, açılsa güller. Dünyam yazmaňa. Boldy, dur. Bolanok. Geç yerine. Geç. Tenem geçay. Hedil verdin, govam aýtdyň ay. Yoşrak bolun okuwçular. Okuwçular.
Şu kitap Ala detme Batyr hemme zat gowalar. Bar sawol. Recep Farada. Men sana bir sowodum var. Recep Balkan Gelgin vilayatynyň garaşar. Terdar etrawyny eneden oglýar. Turkmen gelgin. Seret ana gelýär. Tentekler. Salam Batyr. Salam. Salam. Eşdämi dost? Sen akıllıca bolsana. Barly oglanlar hemme zat gülýär. Yeni bir ýerde gaýdýan. Akıllıca bol. Bar bagşla. Bayram. Jaň gelýär eliňe. Häzir barýan. Gowher. Kim jaň etdi? Alo. Salamu aleykum. Waleyküm selam dostcan. Dogluňyň kutly bolsun Bayram. Sağ ol. Tanımadımla. Ay dostcan, men Yusuf. Tanamadyňmy? Yusuf can sen maýby? Näme telefon belgeňi ütgetdiňmi? Ýagşym taplar. Ýagşy dost, gowy. Özüň näýli? Benim Hudaýa şükür gowy. Sağ urun gedip ýörs. Dogluňyň kutly bolsun. Beýba. Sen nereden ýadyň açyp ýörüň men doglaňynym? Ay şu dost bu parolunda şeyli olaýardy. Ay sene tüwelime dostsan zor çykdyň ho. Hanonno gelejänem Allah gaýdy beriň berik. Men size garaşaktyryn. Bolýa dostum. Aylanır. Sağ ol. Bolýa sağ ol, garaşýan. Kim jaň etdi? O dostum isbara ýadyň açýarmy? Ana şo. Doglaňyny bilip şonu gutlap jaň etdi. Tüwelime ýadyndan çykarmandyr. Bu saňa. Doglanyňyň bile edidim. Sağ ol. Sağ ol mehriban. Bilýänle sen meň doglanyny ýadyndan çykarasyň ýoga. Haladyňmy? Ey yüreğimde yalınlowlar, görmesem seni günnügiz, aşygyňy yakmay beýle juwan kalbym sennigiz. Yüreğimde yalınlowlar, görmesem seni günnügiz, aşygyňy yakma beýle juwan kalbym sennigiz. Cennet, sen näme üstünden ulýan? Yok, sen üstünden ulamam men şu an. Bilýänmen senki ýaly owadan sesim ýokdugyny. Borla, han sen maňa sowadyň örkezde. Uy, ine men sowadym. Bu men laçynym. Vay, maňa owadan ne? Laçyn ni sen laçynna. Men seni aýlaýynmatymdy. Yok la Batyr, men gorkýana. Birden ýykylsam ne? Yok, ýykylmarsyň. On soňam laçynym seni ynjytman aýlar.
Şeýledem laçynım. Ay bolýala Batyr. Gowsy men öwrenşeýin biraz, soň görübererse. Bolýarmy? Gorkmasana, men bar aýanymda. Borda. Ýöne ýykyrsam seretgin. Bolýa arkaýyn bol. Seretgin. Bolýa. Uy, ne edip minmeli? Hani gel men sana kömek edeýin. Ine şeýle. Bol, ana. Ay bereket. Uy, Batyr, Cennet. Gözüň açsana cennet. Cennet gorkulmaýda. Turaýda cennet. Cennet. Gözüň açsana cennet. ayır sana. Men sana aýtdym ata mindirme diýip. Şu minni sen maňa sowadyň. Ay cennet men bilgeçleýin etmedime? Bilgeçliğin etmeň. Sen at minjek bolşuňa men aýdym aýtjak bolşum ýaly. Hey. Orada. Laçynım. Maňa diňe sen düşünýäňde. Ine öňümizde uly ýarşy bar. Ikimiz şoňa taýynlanaly. Başga da üns bermeli. Bolýarmy laçynım? Häzir. Salamu aleyküm. Salam dostum. Yaşın mutlu bolsun, çok yaşa. Tagurulmasın ol. Salam. Salam, gele weri. Inim salam. Han kabul et. Yor geç. Bayramın doğrunun kutlu olsun. Tuvaleme. Yaşın taplar. Araştırdım. Hava geldik. Han geç otur. Geç ver. Gel. Salam. Han geçin mihmanlar, geçin oturun. Yerleşin dost. Otur ay gogor. Mahekdas. Gelliňiz Yaxşı sağ. gelliňiz mi? Canım Cennet Karıştırdım kalan ha. Şeyle bolu da. Bugün giyin kaşak yazıpsın ha. Mutlu olsun Görüşmeyende ne çeyil? Sağ ol. Tuvaleme gıydım. Dokor Ay, enje. otur. Elim nerede ýuwup bilerkem? He, ola toga baray Batyrjan. Bolýa. Han men sana uyup bereyin. Hani paylaştır dost. Yaxşı. Ne işler o mu? Hava. Alın Ay, Aşırı bir tuvaleme. dur koy. Elbette. Ay, tuvaleme gıydım, sağ ol gıydım. Hani gogor? Cennet. Sen näme şeýdip menden öýkelap ýörjekmi? Çekilsene yolumdan. Bäh. Cennet. Ayak çeksene. Hava näme? Borla cennet. Bağışla meni. Men bilgeçleýinden etmedime? Bolýa, ýönenni kedek maňa beýle sowat etmejek bol, bolýarmy? Bolýa. Beýle sowat etmen. Söz berýän. Ýörenne inatalamady garaşdyrma, Bolýa. gideli. Gogor. Yadyňyz düşýärmi? Näil go konserte bererdiň ha? Ol oğudan aydın bir enterem gulağımdan giden ok. Şu wagt şol aydından birini bir dinläp bolaýdy ha? Borla Yusuf. Hani alın iyi ver. Dinläp doýup bolan okdy. Ay, tuvaleme. Ay sağ ol gıydım. Yusuf dost. Hani bir yaşlı ýatdaýsak näde ya? Şu men pikir edýän adam diýen nädersiň da sen ha? Hawa. Mena taýar. Taýyn mi? Taýyn. Ýör. Siz oturuverin men häzir. Hani ýör. Siz arakan ýeşerin. Ulan Hani şu ýör bakalım. da. Olara güýmenjelerini tapdylar. Biz bir nahar sowatmalyň. Batyrjan iyi otur. Cennetjan, senem iyi berýdim. Bayba, dostan ýene. Wagt ýerňem ýaman çalt geçýär. Toy edemiz ýaňy aly boly, eýem tuvaleme.
Çağılarımız iki ayaklı kuyuna diýlen ne? Dogry aýdýaň dostcan. Wagt ta çalyp geçýär. Ýöne esasy aladaňam köpelýär-de ho. Çağılar hakda diýäňmi? Ha ola. Kiçin çaladasy, ulyň ulaladasy bolýar-da dostcan. Esasat öýli işletmek. Münasip ýoldaş tapmak. Hawa, dogry aýdýaň dostcan. Öýli işli meselede soň iş bolmady ýaly gaty dürst hereket etmeli. Teredinmi şuňa? Gördüňmi? Turkmen ýedil çapyr kesmeliyipdir. Ha, dogry aýdýaň dostcan. Arça tere sabrak bol bolýan. Tere. Adrak koy bolýan. Tere sabrak bol arça. Tere ýuwaş. Vay. Arça sen bu edýän dadyny bilýäň dämi? Hawa men düýün gowatyp öwrendim sen arkaýyn bolsana. Arça, şoňa seret dogurmay. Hawa. Ýüzüňe teret seni ýüzüňe. Ewa, sen näme? Men kim döwülýäňmi? Özüňe seretsene. Men sana ozal düşündirip aýtdyma. Şunu şuňa garma diýip. Bagşaň bolum. Inni gaýtaranmaz. Menin arça bilen bir toparda bolmar. Besir. Salam okuwçylar. Oturun. Howa okuwçylar. Çykyşa gatnaşýarlar taýinmi? He Mehri, geç. Aýdyp ber. Bir tarap watanmy eridläp söýýän, ırskalyň esilmez baglar içinde, maýsaly ýaýlama başymy egýän, topragy reýhanlar, güller içinde.
garaşdyrlyk, bitaraplyk geregim, bagtyýarlyk, berkararlyk diýregim, mudam watan diýip urýa ýüregim, waspyň sözläp zywan diller içinde. Berekeller. Geç ay yerine. Yine kim? Mollum, men emir tädaýdymmy? Şonu hiňlenip beräýin. Gel cennet. Gyzym. Eje, sen bu sady nerden bilýän? Ya senem şo rajydaky aýdymy öwrenip ýat tutdyňmy? Ýok gyzym. Aslynda bu aýdym men öz aýdymym. He? O nähil sen aýdymyň? Sen näme aýdym aýdýanmy? Hawa. Onda näme üçin men bilemok sen aýdym aýdýanyny? Bilemok. Hey gyzym, men öň aýdýadym. Ýönüni sesim bolmasaň aýdamok. O döwürler sen gatty geçirdin. Saňa da wagt gelen aýdarnyp ýördüm bolen. Ne de şowunurda. Ijejan, sen üýtüşik dihinne. Bilýärmi men sen şol aýdymyň nähili gogurýanlygmy? Men kim aýdýaka diýip gaty kän pikirlendim. Ýöne sen aýdýansyň öýdüp, oýumda pikirimde ýokdy da Ijejan. Bilýärmi neçe? Men şu mektepde çykyş etdim. Maňa men mugallimlamam, klassdaşlamam. Sen gaty gogaýdym aýdýan diýdiler eje. Maňa men mugallimim, sen iň soňky jemleji konserde alanyň diýip aýtdy eje. Sen näme aýdym aýdýanmy? Ho eje, sen men aýdym aýdyşym bir diňläp göreýin. Bayram. Bayram. Gyzymyz aýdym aýdýan eken. Habarlydyňmy sen şondan? Bayram, näme edip ýa jogap ber maňa. Bilýärdiňmi sen şonu? Näme jogap berin? Şunça wagtlap şu zatlar gidläp gelenmeýdinmi? Ya oňam durmuşynyň teň durmuşyňa meň demegini islemänligi maýdynmy? Eje, kaka,
Bu nämen gizliň urruňy? Howm golim. Cennetcan gelen okmy? Borum golim, häzir barýan. Nire barýan? Nämçin barýan? Kaka, biziň mekdebimizde şuň jemleji konsert bar. Meni şoňa esas aýdymçy edip aldylar. Ana gowhar. Gördüňmi gyýdyňy? Gyýdyňda seň ykbalyň aýtalanýar. Bu ýönelge de gowhar. Gyýdyňam seň munyň öçür. Ana men şondan gorkýan. Kaka, men giyjak alýan gitmesem bolano. Giden ok diýdimmi? Diýmek giden ok bolany. Maňlaýy ýazylan ykballan gaçbam bolmaz, gutulubam. Belki Cennetjan men ýetip bilmedik derejeme ýetäýetdi. Berde nämeleň bolýanlygyny düşündiräýiň-de maňa da biriňizden. Bayram, sana näme bolýar? Sen bir zata gizleýän bizden. Jogap ber, näme bolýar sana? Yarıma vurdum dudum. Düğmelerim düngürde, şelpelerim şaňyrda. Bagtyarlyk döwründe, watan şöhra şanyrda. Bakaýyn, ýarman joňyda kaýyn. Akyr çeşmeň boýunna, bagtlelekin kakaýyn. Bu näme? Men hiç da düşünemok da bu kağıt näme? Maňa aýdaýyň-da. Häzir kakan gelmesin aýdyp berer. Onu sen düşünürsin. Näçin kakan beýle başagy bolup ýörşüne? Neme da gyýdym? Biz o wagtlar ýaşdyk. Ejenkimiz bir-birimiz gowy görýärdik. Kimidem konservatoriýada okuýardyk. Okumyzy toramsaňam toý etdik. Sen dünýäň erine gatkan garaşdyk gyýdym. Ýör gowhar, hemme zat gowalar. Ine ajaýyp günlüň birinde de sen dünýäniň. Biziň begenjimiziň çägi ýokdy gyýdym. Bäbe kanadan seni hutça ellem bilen özüm çykartdym gyýdym. Biz diýsen bagtlydyk. Ejeň teatrın ökdaýdymçysy. Meni moň tadan atdym. Günde unaşy konsertler bolýardy. Aýgaraz ýetişiksiz günledikde. Ene bir günem ejeň bilen ýankaýdymy öýde işläp otyrkak. Birden ejeň dedine bir zada boldy. Biz howatyr edip Lukmana ýetdik gyýdym. Ana Lukman şonu maňa şey diýdi gyýdym. Dedeň başgalaňyň bokurdygyny ýetilaryň git bar.
Oňa aýdym aýtmak bolar. Siz ony hayret bilen bejerdiň. Anha şu günem şu başagaýlykda öýgelemizde ejeň begenip maňa şey diýdi gyýdym. Bayram, şu gün täze aýdymmy teatrdaýdy aýalla. Haçan? Şu günmi? Wi, hawa şu gün. Sen näme ýatdan çykardyňmy şu günüň nähil günlügini? Bir minut. Ulol many eşekde. Bayramyň gutly bolsun. Sag ol. Sesiňem batly, ädimden batly bolsun Nähribanym. Wai, muňa wodanlygyny. Yaradymy? Hawa. Bayram, şu gün teatrda täze aýdymmy aýtmasak ga bolmaz. Onsoňam her bayramçylykda da çykyş edýärdige. Bize garaşarlar gitmesegem bolmaz-a. Gökür. Şu gün oňaýylla. Gel goýsaň bayramçylygy öýde belläle. Diňe meň däle bayramjan, hemmemiziň bayramçylygymyz. Yer bolýa, hemmeňiziň bayramçylygy. Şol aýdym aýtmasam, bir zadym ýetmeýän ýal bolup durda. Belkem giderse bayram. Yeri, bor diýäýseni. Yer bolýa. Goý şu bayramçylyk gününe sen diýenim bolsa. Sen diýenim bolsa. Sen diýenim bolsa. Bir gün aýdym aýdan bilen hiç zat bolasy ýokmy? Ejeň bu sözlerinden soň men oňa lukman beren hatyny görköz bilmedim. Men onu gizläp sakladym. Bir gün aýdym aýdan bilen hiç zat bolasy ýokmy diýdim. Şu gün akşam biz teatra bardyk. Ejeň sahna şeýle bir owadan bolup çykdy bolýan. Şu adam gözüňden giden okýdym. Alan soň ejeň aýdyma başlady. Yıkıtık umydım, umytlarımdır, sırlarımdır, yalnız sırdaşım. Senin dünyana singesim kelli, öwrülesim kelli yar senin düşlerine. Ya O gatyr etdi. Ejeň bir dälirim etdi. Men seni inni hiç açan ağlatmarın. Gözüňden diňe beýişli göz ýaşlara akar. Söz berýän.
işime şunu çelli ökünüp aňartyna çykyp bilemok gyzdym. Egerde men ejeňe hat görköden bolsam, on saklan bolsam, belki bu zatlar bolmasa da bolmazdy. Bu zatlaryň hemmesine günäkär men. Men häzir gorkymam. Saňa da bir zat bolar edi gorkýan gyzdym. Sen gyzymyzyň bagtyna böwet bolma bayram. Maňlaýmy zakyn görbermeli bolsa. Gyzymyzyň kalbyny aýdym sada bolan söýgü joşurýar. Ol bolsa şunky ajaýyp günümüziň netijesi. Hormatly arkadaşymyzyň sungoda goýýan sarpatynyň netijesi. Sen gyzymyzyň ýoluna böwet bolma, goýber gitsin. Men anan ýanyň bagtyna goýber bayram gitsin. Oy. Seni tegim taýynlan. Ana bol, ýör. Bol wat. Bargy. Salamu alaikum. Salam. Geçiverin bayrama. Ana geldik. Salam. Gelin geçiverin. Salam. Sağ ol oğlum. Gelir diýdimi? Sağ ol oğlum. Geç otur. Bir tekindir bolup yetmek izledim. Yıkıtık umidim,
umidlarımdır, sırlarımdır, yalnız sırdaşım. Senin dünyana singesim gelli, öwrülesim gelli yar senin düşlerine. İnne bolsa durun çolo kenarda, belki tolkun onu ivana gaytar. Yeketek umidim, umidlarımdır, sırlarımdır, yalnız sırdaşım. Senin dünyana singesim gelli, öwrülesim gelli yar senin düşlerine. Yar ayrılıktan ayrılışım, sana yetmez benim söyleyeyim sabahlarımı. Seni görmek istedim. Oğul he? Ava, oval. Mehri. Bağışlayda meni. Mehri. Näme? Bolyala. Bilişini etmedime. Gözüň açmada ýuwaşadan ýöräber. Ýöräber ýuwaşadan. Hawa, ýöräber. Geliber. Geliber, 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 geliber. Batır yetmedikmi? Geliber. Gözüň açaýmyň? Açamoklu. Dur. Yetdikmi? Açaýyn gözüňi. Ine men saňa sowgadym. Sen ýene men üstümden uljak bolýarmy? Ýok Batır, inni sen bu oýuny geçmek. Sawa. Cennet dursana. Dursana näme bol cennet? Saklansana cennet. Cennet duraýda cennet. Cennet duraýsana. Öýkeler ýalmen istat etmedime cennet. Duraýda cennet, gurlaşaýyl cennet, aýak çekdini. Cennet.